Hemmenize salam dostlar, siz bilen Türkmen Trader. Binance kriptovalyuta birjasında işlemek baradaki kursumuzu devam ediyoruz. Bugünkü sapağımızda Binance P2P uygulamaında işlemeyi öğreniriz. Yani P2P uygulamanın kömeği bilen pul salmak ve pul çıkarmak. İlki bilen P2P sövdanın nämedigini öğrendik. Peer-to-peer sözlerge iskaldalıp P2P deyip yazılıyor ve Türkmençe tercüme edilende dengdeş deyimi anlatıyor. Adatça pul alış-çalışığından P2P alış-çalışığının ne hil tafavutu var. Bankların üstü bilen pul alış-çalışığını etsek, biz pulumuzu banka veriyoruz. Bank olsa uğradayan adamımıza pulu veriyor. Yani iki adam ortasında bank duruyor. P2P uygulamada olsa biz pulu gönlüden göne adamın özüne uğradıyoruz. Ortada hiç kim durmuyor. Biz bir adama fiyat pul, yani adet pul uğradıyoruz. O adam bize kriptovalyuta uğradıyor. Ya da tersine, biz kriptovalyuta uğradıyoruz, bize adet fiyat pul uğradıyorlar. Neticede ortada duruyan banka ya da başka bir organizasiya artık maç pul söylemek gerekiyor. Yöne bir mesele yüze çıkıyor. Biz pulu uğratsak, belki adamın bize kriptovalyuta uğratmasa, bizi aldasa, onda ne etmeli? Bu meselenin çözümü için bizim aramızda Binance duruyor. Yöne bank yalı ortada durmayar. Yani biz pulumuzu Binance'a uğradığımız yok. Binance ortada ne mi işleyer? Binance ortada hoopsuzluk kepili olduruyor. Yani Rusçaydanımızda garant безопасности. P2P uygulamında kriptovalyuta satyan ya da alayan adamlar ilki bilen Binance'a öz resmi namalarını uğradıyorlar ve girev hükmünde bir topar pul koyuyorlar. Eğer biz ol adama pul uğratsak, olum bizi aldap kriptovalyuta vermese, biz şikayet edip biliriz. Yani apellyasiya açıyoruz. Biz hakikatten pul uğradanlığımızı subut edip bilsek, ol adamın gireve koyan pulundan bize veriliyor. Bir söz bilen aydanımızda Binance P2P uygulamayı hoopsuzdur. Her hili yağdaylar olmağı mümkün. Şonun için her bir transaksiyon edinizde kılkılan çekleri screenshot edin. Gelin indi olsa P2P uygulamada ne edip soda etmeliğini öğrenelim. Köpeğiniz telefondan giyirenliğiniz sebeple hemişeki yağlı esas etmeli işleri Binance'ın telefon için niyetlenen programmasında görkezecek. İlki bilen kaşılyok bölümüne geçin. O yerden P2P kaşılığı saylan ve P2P targovla düğmesine basın. Ekranda P2P sövdanın tövekkelçilikleri baradaki tekst çıkar. Tekst okan, eğer razı olsanız razılaşın ve подтвердить düğmeye basın. P2P uygulamanın kömeği bilen kriptovalyuta alacak olsanız Kupit düğmeye basın. Yani Binance hesabınıza pul salacak olsanız. Eğer P2P uygulamanın kömeği bilen kriptovalyuta satacak olsanız, yani Binance'dan çıkaracak olsanız Продать düğmeye basın. Ondan sonra aşağıdan haysi kriptovalyutanı alacaktığınızı ya da satacaktığınızı saylan. Biz hemişe USDT ya da başka bir stablecoin almaya maslahat veriyoruz. Sebebi kriptovalyuta alacak olsanız, transaksiya geçirýän çayınız oların bahası üytgäp biler. Sonra ekranda görkezilen yerden haysi adet fiyat pul birliğinde sövda etjek bolsanız, şol pul birliğini saylan. Men Rusyada bolanım üçün rubley, yani Rus rublini saylaýarym. Indi olsa haysi uygulamada pul alış-çalış etjekdigimizi saylamaly. Men Rusiýanyň Sberbank'yny saylaýarym. Siz özüňize gerek bolan banky ya da başka bir pul alış-çalış edýän uygulamy saylan. Ekranda sizin talaplarınıza gabat gelen teklifleri görersiniz. Siz özünüze en gowy teklifi saylap almaly. Alış-çalış etjek adamyňyzyň şu wagtda çenli eden transaksiýalarynyň sanyna we üstünlükli geçen transaksiýalaryň götürmüne seredin. Olar näçe köp bolsa şonça gowy. Ve transaksiýanyň çäklendirmelerine seredin. Yani transaksiýanyň minimal ve maksimal göwrüne üns berin. Meselem şu yerdäki agza en azından 1000 rubellik sövda etjek diýär. Eger siz ondan az pul saljak bolsaňyz, onda başka agza gözlemeli bolarsyňyz. Eger agzanyň edýän teklifleri bilen razı bolsaňyz, onda Kupit düğmeye basın. Введите сумму diýilen ýere saljak pulunuzyň möçberini ýazyn. Saljak pulunuzyň möçberini ýazanyňyzdan soň size näçe kriptovalyuta beriljekdigi ýazylar. Eger razı bolsaňyz, Kupit düğmeye basın. P2P transaksiýanyň maglumatlary ýazylan penjere açylar.
Aplatit order düğmeye basmagy sanma. Çünki biz ol adama pul geçirmek. Yani kriptovalyuta satyan adama biz adat pul geçirýäris. Ol bize kriptovalyuta geçirýär. Diňeşondan soň aplatit order düğmeye basmagy. Nire pul geçirmenligini görmek için sposob aplaty diýen ýere basın. Ekranda haýsy adama nähili belgi boýunça pul geçirmenligi baradaky maglumatlar çykar. Men Sberbank saýlanym üçin ol adamyň Sberbank kart nomeri çykdy. Men şol kart nomera pul geçirmeli. Ýagny meniň ýagdaýymda 23.217 rubl geçirmeli. 15 minutyň dowamında pul geçirmeli adama geçirmeli pulun ähli möçberini bir gezekde geçirin. Ýagny iň soňky teňesine çeldi. Transaksiýany screenshot edin. Hukmany suratda çeki screenshot edin. Eger ol adam bize pul geçirmese, onda biz şikayet açıp biz pul geçirendigimizi subut edýäris. Ve Binance bize kriptovalyutany hukmany suratda berer. Şeýle ýagdaýlarda özümüz alyp çykmak üçin, ýagny pul geçirendigimizi subut etmek üçin hukmany suratda screenshot etmegi ýatdan çykarmaly. Pul geçirenimizden soň aplatit order düğmeye basın. Ve ýene de 15 minutyň dowamında ol adam size kriptovalyuta geçirer. Bir neçe wagtdan soň PayPal hasabymyzda 300 USDT, ýagny $300 peýda boldy. Biz bir bank kartynyň kömegi bilen Binance hasabymyza pul saldyk. Binance kriptovalyuta birjasynda söwda etmek üçin pullarymyz spot hasapda durmalydyr. Şonuň üçin PayPal hasapdaky pullarymyzy spot hasaba geçirmeli. Onuň üçin perewod düğmeye basın. Ekranda çıkan pencerede ýene de bir gezek perewod düğmeye basın. Öz kaşlyogumyzyň bir bölüminden beýleki bölümine pul geçirmek üçin pencere açylar. Birlik belgi bilen görkezlen ýerde haýsy kaşlyogdan pul aljakdygyňyzy saýlan. Ikilik belgi bilen görkezlen ýerde haýsy kaşlyoga pul saljakdygyňyzy saýlan. Üçlük belgi bilen görkezlen ýerde haýsy kriptovalyutany geçirjekdiňizi saýlan. Dörtlük belgi bilen görkezlen ýerde näçe möçberde kriptovalyuta geçirjekdiňizi saýlan. Meniň ýagdaýymda PayPal kaşlyogdan spotlu kaşlyoga USDT kriptovalyutasından 300 sany geçirjek. Siz hem şul maglumatlary doldurup perewod düğmeye basın. Ýene de biz Binance hasabymyza pul saldyk ve salan pullarymyzy spot bölümine geçirdik. Indi arkaýyn söwda edip bileris. Eger kompýuterden girýän bolsaňyz PayPal söwda etmek üçin esasy menyudan kupit kriptovalyuta düğmeye basın. Ol yerden olsa PayPal targowla bölümüne geçin. Edil telefonda girişimiz ýaly PayPal söwdasynyň töwekkelçilikleri barada tekst çykar. Eger razy bolsaňyz razylaşyň we potwierdzit düğmeye basın. Bu yerde de edil telefondaky ýaly eger kriptovalyuta aljak bolsaňyz kupit düğmeye basın, eger satjak bolsaňyz prodat düğmeye basın. Ondan soň haýsy kriptovalyuta bilen söwda etjekdiňizi saýlan, haýsy adat fiat pul birligi bilen söwda etjekdiňizi saýlan we nähili pul alşçaly sulgamynda pul saljakdyňyzy saýlan. Biziň talaplarymyza laýyk gelen teklip tapanymyzdan soň edil ýene de şol telefondaky edeme işlerimizi gaýtalaýarys.